Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir gürrüň bar şony açyklamaklyk gerekli. Jamaada dina, diýanata, türkmen iliň bolup ýörşüne ýüregi awyp, ýüregi agyryp, jan ýandyrýan ýaşululardan, ýaşuly erkeklerden, zenanalardan we jawan oglanlardan elhamdülillahi wel minne az däl. Din-diýanaty söýýän adamlaryň içinde. Emma şu arada bir gürrüň bar, o-da şu ki, şu türkmen ili arasynda tebliğ etmeklikde ýuwaş-ýuwaş aýtmaly diýen bir gürrüň bar. Onsoň olaň ýuwaş-ýuwaş aýtmaly diýmekden maksady näme? Ýöne bar ahym bir iliň arasynda bolup duran zatlara bir şerigata ters bolup duran zatlary heniz aýtmaly däl. Heniz bunuň arasyna girmeli, mähebbet bilen girmeli, mähebbet edip girmeli. Osam soňram ýuwaş-ýuwaş aýtmaly diýip bir duýgy bar musulman dogan. Bu bir geň galmaly zatçydy ki, Pygamber Hudaý sallam şoňa şaýat tutunýarlar. Ki Pygamber Hudaý sallam özi-de diýe ýuwaş-ýuwaş aýdypdyr. Beşşiru we la tuneffiru, buşluk beriň, nefret getirmäň. Hawa. Ýeňillik ediň. Ýessiru we la tuassiru, kynçylyga salmaň diýip-de, Pygamber Hudaý şu hadisyny peş edip-de, şeýle bir sürgün ki, hamana şu wagt biz aýtýarda şu wagt il arasynda il söýdi, söýmedi, millet gawy gördi, gawy görmedi, ara yhtilaf düşýär ýa düşmeýär, biz o bilen kän işimiz ýok, biz aýtýarys. Onda şuny şeýtmeli, şuny Pygamber Hudaý beýtmäpdir diýip, Şuny şu suratyny musulman doganym bir arada bir duýgy bar. Mene düşünýänim aýdaýyn. Ussatlarymdan eşiden gürrüňimi aýdaýyn. Her kimde näme gyzabat özi bilen, her kim näme bir zor ýok arada her kim öz düşünişine görä bar hem amal etmeli bolýar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýumşak, ýuwaş-ýuwaş aýtmaly, aýdypdyr, aýtmaly diýen gürrüňini eger Pygamber Hudaý salam göz içinden gözlemeli bolsa, Pygamber Aleyhisselam awal başda nämäni aýtdy? Nämäni aýtdy? Tawhidi aýtdy da şeýdem. Bir Allaha sygynmaklygy aýtdy. Dogry şol müşrikleň, butperestleň, kafirleň aňyr baş ýigrenýän kebini aýtdymy aýdanakmy? Pesini Pygamber Aleyhisselam ýumşak aýdypdyr, gawy aýdypdyr, süýjülik bilen aýdypdyr, ýöne millet min gyn görer, il min gyn görer ýa görmer, o bilen Pygamber Aleyhisselam işi bolmapdyr. Belki Hudaý Taala hökmüne görä şol naýbaşdan Aňyr baş şolaň gyn görýän kefini aýdypdyr. Pes onda bu duýgy ki biz geleli il arasynda milletiň gyn görjek zadyny millet gyn görer, millet berdaşt etmer, millet düşünmer, millet tersleşer, millet garşy durar diýen duýgy bilen eger biz milletiň arasynda tebliğ etmeli bolsak, onda Pygamber Hudaý salam eden işi biziň duýgymyza, biziň düşünişimize musulman dogan bir ters gelýär. Şol Pygamber Hudaý salam şol başda Iman etigadyň kafirleň, müşrikleň, butperestleň aňyrbaş ýokuş görýän zadyny aýdypdyr şu. Pesinde bu duýgy ke ýuwaş ýuwaş aýtmaly diýip-de hakykatlary basyryp-da Hudaý Tagalaň narzalyk narza bolup duran zatlaryny derňemän aý millet bu wagt düşünjekkä muny diýip goýmaklyk musulman dogan Bir dogrusy dogry düşüm, dogry fähm bolmaklygy gaty gyn musulman dogan. Oşa suratynda şu wagt sen öz ehli sünnet we jemaat Hanefi mezhep öz dawat tebligiň de başynda gezip ýören ulamalar. Şola da il ýokuş görjek diýip, il gyn göramasyn, il garşy duramasyn diýip, şola da günäkärçilige goşulmaklyga ijazat bermepdir. Fezaili amal barda oky, Kysmeti teblig barda oky. Hawa, üçlenji hadisdir. Hadisi Beni Israilde. Hawa, awwalyn kemçiligi ki Pygamber Hudaý aýdypdyr. Awwalyn kemçiligi ki Beni Israilde geldi näme? Bir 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 işde görerdi. Haram edipdi, hamana sakgal syrypdy, sigar çekipdi, tirýek çekip oty, arak içip oty, eker dumma, ýene bir zat bar, şu günäkärçilikler bilen gepme adamlara, oňa falany, oňa şu dindar adam, feýekulu ýa hadaý falany, Ittakilla, Allahdan gork. Bu terk etmeli, bu haram saňa diýip şoňa aýdarmyşdyk. Oň erti diýe ýene şol ýalak diýe, orta diýe ýene öňküsi ýalak gezip diýe. Oň şol adam diýe şo bilen diýe boluberdi diýe, iýiberdi, içiberdi, şo oturyşyberdi. Hodamany bolupdyrlar soňra dost bolupdyrlar, bir günäkärler bilen günä etmeýäniň parhy bolmapdyr. Hawa. Oturyşyberipdirler. Iýmese-de, içmese-de, şolaryň ýanynda boluberipdir. Allah tebarek we teala wagty şolaryň şeýdenini gördi diýýär. Allah teala olaryň diýýär ýüreklerini gaçyşdyryp, gawy adamlaryň ýüreklerini terek adamlar ýaly edip, Allah teala Isa aleyhisselam bilen Dawud aleyhisselam dilinden şol milleti ki şeýdipdirler, şolara lanet etdi diýýär. O soram, Pygamber Hudaýsalam da şoda gaty tabşyrýar, ki siz hetmin ýagşa çagyryň, ýamandan gaýtaryň, zalymyň elinden tutuň, eger siz hem şeýtseňiz, siz hem otursaňyz, günäkärler bilen bile boluberseňiz, şolaň lanat bolşy ýalak siz-de lanat bolarsyňyz diýipdir. O şoň etejiginde-de Molana Muhammed Zekeriýa Kandehlewi rahmetullahi näme diýýär? Şu esbaby länet aýtýar. Näme üçin länet boldy şolar diýýär? Şolar diýýär günäkärçilikde diýýär. Bir-birini görüp diýýär, şony goşulyşypdyr diýen gürrüň aýtýar. Toram da aýtýar, jaý ki emr meruf gatam mufid namaşat. Bir diýdi sen bilýärsiň, aýdanyňa gulak asjak ýaly, diýeniňe gulak asjak ýaly, şaýat gonjaýşy sukut başat. Hä keplemän durmaklyga şaýat ejaza bolsun diýýär. Ne muwafakat kerden ba an we şereket der an. Baryp goşulmaly bu wagt millet muny berdaş etjekge, millet bu wagt muny düşünjekge. Ha, bu wagt millet garşy durjak, biz ýuwaş-ýuwaş milletiň arasyna girmeli, falan etmeli diýen gürrüň beýle bir zat musulman dogan şeýle ýazyksyz. Syrahadan edipdir. Ol bir ýerde ki, diýeniň boljakka, aýdanyň boljakka, bilip duň aýdanyň peýda berjekge. Şaýat keplemän durmaklyga ejaza bolsun diýipdir. Emma diýipdir, goşulmaklyga äsel ejaza ýok diýipdir musulman dogan. Ozam şu duýgy ki şu türkmen iliň arasynda, ähli hakyň arasynda, haky düşünen adamlaryň arasynda, hak diýip ýören adamlaryň arasynda, haky bilýän adamlaryň arasynda şu sürgün öwe sürgünli ki pygamber ýuwaş-ýuwaş aýdypdyr diýipde, o tarapdan mana günäkärçiliklere goşulmaklyk musulman dogan äslen dogry zat däl. Kitap aýtýar şuny şeý diýip. O pygamber öz öz siresini gözdi. Sahabalaryň öz siresini gözle. Sahabalar haýsy bir ýerde, haýsy bir şerigada ters bolup duran zat bolsa, äslen şo taýda baraka oturmarlarmyşdyklar. Bir hiç ona oturmarlarmyşdyklar. Hedaýaň haşiýesinde gelýär. Hedaýaň haşiýesinde gelýär, şu biziň kamatymyz aýtmaly aýtmaly däliniň üstünde gürrüň bar. Ahyr ulamalar, fukahalar ejaza beripdirler. Emma Hazreti Ibn Omar radiyallahu anh, Hazreti Omaryň ogly wagty bir mesjide baranda, şu azandan soňra ýamaşladan namaz, namaz diýip gygyrylanda, Şu tada tur pitadan diýip, mubtedig bu diýip, bir zat diýip turup çykyp gaýypdyr şonda. Öte bu biziň kamatymyzda fokalaň aýdanyna görä ejaza bar ki, ýani sahabalaň şu etçine aýtjak bolýan wagtyky bir bidgat bilen, bir şerigada ters zat bilen garşy duranlarynda öwünden gelende külen inkar edip sawlarlamışdyk ýani. Ibn Mesud radiyallahu anh hakyna gelýär. Kufa gelende Metjide baranda bir topar jemagaty gördi, daş bilen zikr etýärdi, şarkyllap-şarkyllap. Munyňy näme? Ony sogaplama sanýar, ony günäleňi sanaň diýipdir olara. Ne pygamberiň hem dony bar, pygamberiň hem köwşi bar, falany bar. Hen siz az wagt geçmekä siz şorum gümrah bolagylmy diýip, şolar küle metjiden çykaryp goýberipdir diýýär. Onuň şu taýda musulman doganlam şu duýgy ýalňyş. We ýakynlykda da Pakistanyň da ulamalaryna, ýagny ulakam ulamalarynyň birine, Mufti Taki Hafizahullah şuň hakynda nama ýazyldy. Bir jawan molla doganymyz nama ýazdy ki, şeýle-şeýle ähli haky türkmen sära, şular iki Zahidanda, Belusistanda beýle şey okyp gelipdirler. Şular iki guruh bolugly. Bir guruh bolugly biz dawat berýäs, tebliğ etýäs. Ýuwaş-ýuwaş diýip ulamalardan-da bar içinde. Goşulýarlar, hikmet dakdyrlar adyna. O suratynda bir guruhda ýok, eýni kesgir gylyç ýalak dulla haýsy dogry, ulamaý Dýubeniň tertibi näme, haýsynyň etmekligi dogry diýende goşulmaklyk küllen dogry däl diýipdir. We täze enkar-da etmeli diýipdir, munyňy dogry däl diýip, ýumşaklyk bilen elbetde diýipdir. Ýa ýumşak bolmalylyk, ýa süýji diliňde süýji dil bolmaly, ýagny sözüňde ýumşak bolmaly musulman dogan. Emma biz ýumşak bolmaly, ýumşak bolmaly diýip biz gawşak gidipdiris, bilýäňmi? Biz gawşak gidiyoruz musulman dogan. Onuň şu taýdan şu duýgy ki Pygamberden ýuwaş-ýuwaş aýdypdyr. Pygamberiň ýuwaşlygy sözünde, Pygamberiň ýuwaş aýtmaklygy dilinde. Ýagny ýumşak bolup, mähriban bolup aýdypdyr musulman dogan. Emma Pygamber aleyhisselam özi başda şolaň aňrybaş ýokuş görýän kebini aýdypdyr. Allah Taalanyň hökmüne görä. We olar derňemäpdir. We şu gün hem biz hem şeýle musulman dogan. Şu gün il arasynda biz ýaşap gezipýäs. Hop gynansak-da türkmen il arasynda kän bir günäkärçilikler diniň ady bilen bolupdy. O nagadarlar bilmän gezipýärler. Nagadarlar bilmän gezipýärler. Biz ki bilýäs, biz ki okypdyrys. O bilmeýärler ki bilmändik gezipýärler. Biz bilip olara görä boljak bolsak musulman dogan kimiň günäsi Allah Taalanyň ýanynda agyr bolar. Onsoň şu taýdan inşallah ýumşak bolaýly. Ýuwaş-ýuwaşlyk sözde, ýagny bar süýji dil. Ýuwaş-ýuwaşdan düşündirmeli. Ýuwaş-ýuwaş bolmaklyk bu däl ki biz günäkärçilikler bilen, günäkärler bilen baryp goşulyşyp-da, şu suratynda Hudaý saklasyn özümizi günäkärçilige mubtala edeli. Allah hemmämize towfyk bersin. Eger şu sürgün öňe sürülmese ýa görlüp dur zaten şu wagt. Türkmen sährada 40-50 ýyl bäri şeýle bir duýgy bilen gezip ýörler. Emma ol hakyky kitapda bar, ol hakyky kitapda biz okyp durus, okytýas, şo hak heniz ýüze gelenak, ýüze çykanak. Näme diýip? Şo pygamberimiz-de urgy bolgusyz şoň hakynda. Pygamberimiz iliň teleke görýänligini, iliň ýaman görýänligini derňemäjek, aýdypdyr musulman dogan. Bizem şu gün inşallah Allah razy bolsun diýip aýtsak, hä biraz kep bolar, gürrüň bolar. Haýsy bir pygamber gürrüňsiz geçipdir ahym? Haýsy bir pygamber dawasyz geçipdir ahym? Şeýle dälmi? Wa ma arsalna min nabiyyin illa kanu bihi yestehziun. Her pygamber iberilipdir, masgara edilipdir musulman dogan. Biz eger pygamberiň çyn janyşini boljak bolsak, bu zatda bolmajak däl, bolar durar bu zatlar. Emma düzeltjek Allah Taaladyr. Hatda Mufti Baý Muhammed ha, hafizahullah Kelalaň ulakan ulamalarynyň biri. Şo da maňa öz bir wagany tälif etdi. Şo da aýtdy maňa. Men diýe Kelala gelemde diýe şu mantaga gelemde men oňa maňa bir ýuwaşjak bir süýjüli adam, güler ýüz adam. Nerm beter ýani. Oňam men hiç kime diýe o ne dogry däl, bu dogry däl diýip aýdyp duramak diýe. Ýöne diýe sorasalar aýdardym diýe. Ýöne özüm etmerdim diýe. Soran bolsa elim galdyrmardym diýe. Ýa ýa haýsy bir bedgat bolsa men goşulmardym diýýär. Onsoň şondan diýýär meň daşyma çyzyk çyzyk çyzman durlar diýýär. Ol aýtdy, bul aýtdy, şu tamam şu din diýýänsiň uny gep ben ulamala zatdan munyň dogry däl sen milleti gaçyrarsyň sen millet falan ederdiň. Ha, muwafyk bolarlar-da bolupdyr emma şuň garşy daş töweregini alyp men ahyr diýe çärämi tökedip diýe Mufti Taky Hafizullah name ýazdym ussady-da. Ki ussat şeýle şeýle ştada bedgatlara goşulmaly diýerler, millet ýokuş görýär, millet kyn görýär, beýdip dini milleti getirip bolmar, milleti dinden gaçyrýaň diýip aýtýar bir uzak nama ýazypdyr bende. Onda Mufti Taky Hafizullah bir çekip ýatypdyr şoňa. Näme diýipdir? Bed'atun se ijtinab karna farz-i ayn he diýipdir ýa. Bedgatlardan gewräňi çekmeklik farz diýipdir. O sen şu gün sen tebliğ etjek diýip özüň farzyny terk edip dursuň. Tebliğ etjek diýip sen farz etýärsiň, bir tarapdan näme etýärsiň? Günäkärçilige mubtala bolup, özüň farzyny terk etýärsiň. Näme manasy bar? Aý bir el galdyran näme aýby bar? Fakat bir el galdyrmaň gürrüň bolsa ony el galdyrardyk, Hudaý saklasyn. Nagadar ha halaf sünnet zatlar bar. Ki biz bu günki gün şu din tebliğ etjek diýip şeýle goşulyp gezipýär musulman dogan. Şuny men gaty ýalňyş din beýdip hiç wagt öňe gitmäpdir, hiç wagt öňe gitmez musulman dogan. Mufti Taky Hafizahullah aýdan kimi näme? Bid'atun se ijtinab karna farz-i aýn diýipdir. Bidgatlardan gewräň çekmeklik farz-i aýn diýipdir. Sen şo Beluçistanda bir gowulyk görýäň, Horasanda bir gowulyk görýäň, şular nirden döräpdir? Şola aýdypdyrlar, durupdyrlar. O suratynda öwe gelipdir hak. Hemin töli abat bolan zady ýok beýlesi. O bir gezek Molana Abdülkerim Hafizullah'yň ýanyna bardym, goşduň müdiri, ustadyň ulakan ogly. Onun şonda ussat şeýle şeýle gürrüň bar. Onda ýaň ýakyltda diýdi, Horasandan da bir alymlaryň biri geldi. O maňa aýtdy diýdi, şeýle şeýle Molana Biziň mantagamda bedgatly daş alanak, bedgatly gidenak, şu sawurjyk gidenak. Ha, şuny näme etmeli diýdi diýýär. Hom men diýdim diýýär, ol alyma şereket etýändirsiň da diýip diýdim. Ýa hawa, o şereket etseň täýit diýdim diýýär. Näme bolup aýrylmaly diýdim diýýär, bilýäňmi? Şereket etseň täýit bolup düşýär. Sen dogry diýip aýtýarsyň. Sen bu humaryny iýjek bolsaň, ämin diýjek bolsaň, erteki gün sen näme bolup millete aýtjakmyşsyň? Bulardan göňde Hudaýyň gözünden düşmek bar. Ha. Bedgatlary terk etmeklik farz-y aýn bolup duran bolsa, o iýip duran zadyna haram meňzeş bolup duran bolsa, Hudaý Tagalamyz gözünden düşer, ohm ne form bolar musulman dogan bi? Otam şu taýdan şu düşgi, şu duýgy, şu düşüm ki, hä, ýuwaş, ýuwaş aýtmaly diýip goşulmaly diýen gürrüň äslen dogry däl musulman dogan. Ýuwaş, ýuwaş aýtmaly diýip milletiň haram, haramyna meňzeşini iýmeli, etmeli diýen gürrüň äslen dogry däl musulman dogan. Özümiz ol bolmaly. Allah razy bolsa dogry durmaly, süýji bolmaly aýtmaklykda, etmeklikde gowşak bolmaly däl musulman dogan. Gewün gören jennet görmer diýipdir musulman dogan. Gadym türkmenler goýan nakyl-da. Inşallah şu duýgy bilen gitsek, umyt bar Allah Taala başymyzy dik etsin, hedaýete sebäp etsin. Halky hedaýet etjek bolup, hedaýet biziň elimizde däl. Halky hedaýete getirjek bolup, özümiziň hedaýetden çykmaklygymyz Musulman dogan şu özünde onda bir ulakan gümrah işi. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.